Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban muştoqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de taýlandan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 29-njy sentýabrdaky sanyna Merkezi Aziýa Russiýa sammiti Astanada geçirilir. Green Card 2024 senenamasy eglan edildi. E-post gurrun berip, Guinness'ın rekordlar kitabyna girdi. Messi ilkinci üçlükde ýaly habarlar ýetirýäris. Gelin indi bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Merkezi Aziýa Russiýa sammiti Astanada geçirilir. Şu ýylyň 14-nji oktýabrynda Gazagstanyň Astana şäherinde Merkezi Aziýa Russiýa sammiti geçirilir. Bu arada Gazagstanyň Daşary işleri ministrliginiň metbuat gullugy habar berdi. Gazagstanyň Daşary işleri ministrligi öňde boljak möhüm forumlara gatnaşmak isleýän jurnalistleri hasaba durmaga çağırdy. Gazagstanyň oktýabr aýynda möhüm halkara çäherler göz öňüne tutulýar. Olaryň arasynda 13-nji oktýabrda Aziýada özara hyzmatdaşlygy ynam berkitmek çäherleri boýunça geňeşiniň 6-njy sammiti, 14-nji oktýabrda garaşly dowlatlaryň arkalaşygyna agza dowlatlaryň baş tutanlarynyň mejlisi. Şeýlekem şol gün Merkezi Aziýa Russiýa sammiti geçirilir. Melim bolşýaly Gazagstanyň prezidentiniň Türkmenistanyň prezidentine iýeren gutlugyny, Türkmenistanyň prezidentiniň oktýabr aýyna amala aşyrjak dowlat sapary barada hem agzalyp geçilipdi. Green Card 2024 senenamasy eglan edildi. Biz dün size bir habar ýetiripdik. Wa Green Card 2024 lotereýasy boýunça entek resmi namlaryň kabul ediş senesiniň melim edilmädigini beýan edipdik. Bu habarymyzdan bir neçe sagat soňra bu barada anyk senenama eglan edildi. Bu baradaky ygtyýarly edaranyň web saýtyndaky maglumata görä 2024-nji ýyl üçin Green Card lotereýasy boýunça resmi namalary 2022-nji ýylyň 5-nji oktýabrynda sagat 12:00-da başlaýar. Bu resmi namalar onlaýn kabul edişlik 2022-nji ýylyň noýabr aýynyň 8-ine sagat 12:00-da tamamlanýar. Resmi namalar şu aşağıdaky görkezilýän salgyda onlaýn kabul edilýär. 2024-nji ýyl üçin resmi namalar tawşyran wagtyňyz şu linkdäki görkezjeden peýdalanmak maslahat berilýär. Biz möhüm maglumatlary özüne jemleýänlik üçin dünkü habarymyzdaky degişli bölümleri size gaýtadan ýetirýäris. Eýsem Green Card näme? Melim bolşýaly her ýyl Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Green Card lotereýa meýilnamasy Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna immigrasiýa derejesi az bolan ýurtlarda doglan 55.000 adama Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna hemişelik gitmek mümkinçiligini berýär. Şu lotereýada utuju saýlama kompýuter arkaly geçirilýär. O utujularyň sany dünýä boýunça 6 geografik regionlara paýlanylýar. 2024-nji ýyl üçin soragnamalar 5-nji oktýabrda kabul edilip başlanýar. Dewi lotereýa barada giňişleýin maglumat berkedilen şu salgyda el ýeterlidir. Utujularyň köp götürüm Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna immigrasiýa az baran ýurtlarda doglan adamlara berilýär. Oton adamlara olaryň indiki etmeli ädimleri barada ýörető gözükdirme ulgam arkaly beriler. Bellemeli zat resmi namalar tawşyrmazdan ozul bu baradaky görkezjüniň dolu we ünsüz okulmagy maslahat berilýär. Resmi namalar onlaýn tertipde tawşyrylýar. Resmi namalar tawşyrylandan soňra berilen onlaýn kody bir saklamak wajypdyr. Green Card'a her kim özünün ýüz tutmalygyny ýatlatmak isleýär. Bu arada Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistana elçihanasynyň geçen ýyl ýaradan maglumatyny täzeden ýatlatýar. Möhüm maglumat: kezzapçylykdan we hilegärlikden äge bolun. İnternet ulgamyndaky kezzapçylykdan we ally we salýan sahypalardan ýa-da elektron poçta arkaly gelýän nädagry maglumaty, resmi maglumat ýaly görkezip ally we salýan internet sahypalardan seresap bolun we giňişleýin maglumat bilen şu salgyda tanışyp bilersiňiz. Dewi 2024 gatnaşmak üçin internet arkaly tawşyrylýan elektron soragnamany özüňiziň doldurmalydyňyz maslahat berilýär. Soragnamany doldurmak aňsat we töleksizdir. E-post gurrun berip Guinness'ın rekordlar kitabyna girdi. Qırğız Respublikasynyň raýaty Guinness'ın rekordlar kitabyna girdi. Raspay Isakow 124 sagatyň dowamyna Manas e-postuny gurrun berdi. Bu barada Qırğız metbuaty habar berýär. Onuň bu üstünligi rekord hökümine hasaba alyndy we degişli şahadatnama berildi. 21-nji sentýabrda Türkiýanyň Bursa şäherinde Manas e-postunyň hepdeligi geçirildi. Oňa Qırgızstandan, Gazagstandan we Türkiýeden 14 manasçy gatnaşdy. Bu çäre Qırğız Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarowyň gollap bermegine Türkiýe Respublikasyna geçirilýän bütün dünýä çarwadarlaryň oýunlarynyň çäklerini geçirildi. Manas dünýä edebi mirasynyň taryhynda eň uly e-postdyr.
Ola 500 000 setirden hem geçýär. Manaz öňe rus, hatay, nemes, fransuz we yapon dillerine terjime edildi. Messi ilkinji üçlükdi. Lionel Messi Argentinanyň milli ýygndasynyň düzümini 90-njy goluny geçirip, milli ýygndalylaryň düzüminde iň köp gol geçiren 3-nji orna eledi. Argentinanyň ýylda Jamaika bilen geçirilen dowuşykda 2 gol geçirip, iň köp gol geçiren Portugaliýaly Cristiano Ronaldo'dan we Iranly Ali Dai'den soňra 3-nji orna eledi. Messi Argentinanyň düzüminde 164 dowuşykda oýnap, 90 gol geçirdi. Sanawda 3-nji orna durýan Malaziýanyň futbolçysy Mokhtar Dakhardan öňe saýlandy. 1-nji orna Ronaldo'nyň gollarynyň sany 117-e deňdir. Iranly futbolçynyň geçiren gollary 109-a barabardyr. Şeýle Messi Basir 16 gezek bir sene nama ýylynda geçiren gollarynyň sanyny 20-e ýetirdi we bu gurda Ronaldo'nyň rekordyna şärik boldy. 2007-nji ýyldan bäri Messi her ýyl azyndan 20 gol geçirip gelýär. Ine mehriban müştaklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü köýsanyna sizi ýetirmek isleýän habarlarymyz aşlardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle Türkmenistanyň prezidenti Gazagstana dowlat saparyna bolar. Burç Khalifa Türkmenistanyň dowlat baýdagynyň şekiline ýalkym saçdy. Ýewropa Birleşiginden Merkezi Aziýanyň hususy puwdagyny gollaw. Mbappe dünýäniň iň gymmat futbolçysy. 29-njy sentýabr ýyldızlar näme diýe? Günnelik täleýnama ýaly habarlary Ata Türkmenistan.com saytymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştaklar, eger de biziň saytymyzda ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Ata Türkmenistan prolajeniýasyny tölegsiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden eneki sanlaryna görüşýänçek, hoşta bolun.